Ejmain we ba'd Esselamu aleýkum muhterem jemagat. Allah tebarek we taalanyň towfyk, hidaýeti, afiýeti, magfyreti, yrzalygy jemyňiz üzre bolsun. Kadyr bolujy Allah subhanahu we taaladan hemmämize iki dünýe abatlygyny soraýarys. Hem-de Agzybirligi berujy Allahu subhanahu we taaladan özümiziň inimiz Saparyň özüniň ýoldaşy bilen agzybir bolup, yslamy maşgala bolup ýaşamaklygyny kadyr bolujy Allahu subhanahu we taaladan soraýar. Ýagny. Bir Mardan bir adam bir arap kişiniň bakjasynda garawul bolup ýören wagtynda şonda şol arap özüniň garawulyna şol türkmen maryly adama bişen miwelerden ýygyp gel diýende ýaňky miweden ýygyp gelýär. Munda bul arap bişenini alyp gel diýdim, sen çigini alyp gelipsiň diýende, maňa iýip görüp, dadyp görüp, ondan getir diýmediň, men bişeni haýsy bişen, haýsy çigdigini bilelemok, men hiç dadyp göremok diýen eken. Şonda şol arap munuň takwalygyna juda haýran galyp, Allahu alem şunuň ýaly soraýar, Eger-de Sende gyz maşgala bolanda nähilekge adamlara bererdiň diýip sorag beren eken. Onda ol kişi men bir alym kişi däl, men bir az adam, daýhan adam. Ýöne Wallahu alem Pygamber aleýhissalatu wesselam hadyslarynda şeýleräk gelýär diýip ýatlap geçýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Hasan Hüseýinleriň birlerine hadys mübäreklerinde ýatlaýar, Tunkahul mar'atu li arba'in li jemaliha we li maliha we li hasabiha we li diniha fagfar bi zatid-dini teribet ýedak. Ýagny, ýaňky adam Şol Pygamber aleyhisselam Hasan Hüseýine aýal maşgala dört sany zat üçin öýlenilýändir diýip aýdanlygyny aýdyp geçýär. Şol dört zadyň biri owadanlygyna diýen eken we biri onuň baýlygyna we biri onuň nesline ýagny tiresine seredip. We biri-de onuň dinine seredilip öýlenýändir diýen eken. Sen owadanlygynam goý we baýlygynam goý oňa-da seretme, onuň nesline-de seretme-de dinine seredip öýlen, şeýtseň, ýagny diňe dinine seredip öýlenseň, bereket taparsyň, ýagny gowulyk görersiň diýip aýdan eken. Bul adamam şu hadysy aýdyp, Ýehudylar, ýagny ýewreý milleti hem-de hristian milleti hemem Mekge müşrikleri, şular birleri owadanlygy üçin, birlerem onuň baýlygyna seredip, ýene birlerem onuň tiresine seredip öýlenýändirler. Emma musulman kişi özüniň dinine seredip öýlenmelidir diýip, şony aýdan eken. Munda bul şeýh ýaňky bakjanyň eýesi ýaşuly gidip özüniň zenanyna şuň galakda bizde garawul bar eken, şeýle derejede takwa, şeýle adam eken diýip aýdanlygynda aýaly bilen bileleşip özleriniň gyzlaryny ýaňky şol maryly bolan bir adama bermekçi bolýarlar. Mundan soň bul adam muňa men öz gyzymy saňa berjek diýende meň hiç zadym ýok, görşüň ýalakda mende hiç bir mülk ýok diýende ýok mena mülk gerek däl, hälki Pygamber aleýhissalam aýdyşy ýalakda Sende mülk, baýlyk bolmasa-da, owadanlyk bolmasa-da, tiräň bilenem işim ýok, emma sende din bar eken, ýagny saňa şol diniň üçin, takwalygyň üçin men öz gyzymy berjek diýip, öz gyzyny beren eken. Şolardan hem Abdullah ibn Mübärek diýip häzir güne çenli Pygamber aleyhisselam hadyslaryny rowaýat edip ýören bir ýigit olardan, ýagny olaryň maşgalalaryndan dünýä gelen eken. Şonuň ýalakka bizem özümiziň inimize Sapara şul Pygamber aleyhisselamyň ýagny dinine seredip öýleniň diýen maslahatyny bermek bilen hem-de bilelikde Allah Tagaladan dindar ikisine-de dine seredip duran, Allanyň haram-halalyny tanap, haramyndan çekilip, halalyna ýapyşyp duran bolup ikisi jübütleşip ýaşap ýörmeklikleri bulara ýagşy çagalar yslama ýardam berujy çagalar yslamda gezip ýören çagalar bermekliklerini ýagny Allah Tagaladan kadyr bolujydan soraýarys. Şonuň bilen birlikde, maglum bolşy ýalaka, ynsan, ýagny adam çagasy näme üçin dünýä geldikä diýen soraglar bar. Ynsanlar her hili jogap berişdiler. Käbir ynsanlar oýlaşdylar, özümiz tebigatdan bolduk, bizi hiç zat ýaratmady diýişdiler. Olar pikirlenmediler, gözlerimizi Allah tebarek we taala göz ýerinde, agyzlarymyzy agyz ýerinde, agzymyz garnymyzda däl, hersini özüniň ýerinde edip, gözel edip, göýä Allah Tagalanyň Kurany Kerimde aýdyşy ýalakga, owadan görnüşde, aýagynyň üstünde, elinde däl-de aýagynda ýöräp ýören bir edipdir, şunuň bir eýesi bardyr diýip oýlaşmadylar. Allah subhanehu we taala Kurany Kerimde ýatlap geçýär. Estagfirullah, we ma halaktul jinne wal insa illa liýabudun, ýagny illa liýabuduni, ynsany, jyny, jyn taýpalaryny hemem adam taýpalaryny men özüme gulluk we ybadat etmeklik üçin, ýagny halal zatlary bejermek üçin, haram zatlardan el çekdirmek üçin men olary ýaratdym diýip Allah tebarek we taala ýatlap geçýär. Şeýle-de bolsa, ynsanlar özüni haýatda Allah tebarek we tealaga bir borçly zatdyklaryny, Allanyň bir mahlugydygyny undyşyp, Allanyň buýrugyndan jyda daş düşüp galanlaryny duýuşmadylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mübärek hadys şeriflerinde ýatlap geçýär, Ýäti ala ümmeti zamanun ýuhibbuna hamsan we ýensewne hamsa, ýuhibbunal mahluka we ýensewnel halyk, ýagny ýekulu leke lewla tabib ma şefeýt we lewla kesretes semai ma enbetetil ard we lewla fulanun aleyye lemuttu minel ju' we nesiyellezî kâle ellezî kâle efereeytum ma tahrusun eentum tezra'unehu em nahnu'z zâri'ûn we nesiyellezî kâl ve in yemseskallahu bidurrin felâ kâşife lehu illâ hu ve in yemseske bihayrin fehuve alâ kulli şey'in kadîr. Şol bäş zadyň birinjisi Ýuhibbunal mahluka we ýensewnel halik diýen eken. Ýagny Allanyň mahluklaryny söýerler, emma Halygy, Ýaradyjyny undarlar diýip ýatlan eken. Ýagny häzirki gündäki ýalakga Allah tebarek we taalanyň Razzakdygyny, ryzyk berujidigini, Allah taalanyň haýat, dirilik, ýaşaýyş berujidigini, Allah tebarek we taalanyň saglyk, beden jeset berujiligini unudyp ynsanlar başga bir zatlara, ýagny mahluklara sen bolmadyk bolsaň biz bu güni tapmazdyň, tapmazdyk, ýa bolmasa şuňalakka Allany söýmäň deregine mahlugy, özleriniň mal-mülklerini, ýa özleriniň patyşalaryny, ýa bolmasa özleriniň dogan-garyndaşlaryny söýmäne başlarlar diýen eken. Emma Allah tebarek we taalanyň aýat-y kerimelerde aýdýan zatlaryny undarlar. Allah subhanehu we taala aýat-y kerimede ýatlap geçýär, Eger-de saňa bir zerer gelse, ýagny Allah tarapyndan bir zyýan gelse, Allahdan başga şol zereri aýrujy ýoklugyny bilmeýäňmi? Eger-de saňa haýyr gelse, Allah tarapyndan bir haýyr gelse. Onda sen, ýagny şol Allah Tagala şol haýry berujy hiç zadyň gaýtarmajaklygyny, Allahdan başga kadyr, gudratlyň ýoklugyny bilmeýäňmi? Çünki fakat şol Allah Tagala özüniň bendeleriniň üstünden gahar edujy we. Ýaňky ýalakka Allany unudyp mahlugyny söýmäne başlaşdylar. Ikinjileri yuhibbunel male we ýensewnel hisab. Dünýede mal-mülki söýerler, emma oňa hasap bermäni undarlar diýdiler. Görşümiz ýalakka ynsanlar näçe diýeni boldugyça, näçe boldugyça ýene-de doýman, ýagny malam, pulam baýa gerek diýşi ýalakka näçe Allatagala oňa Mal-mülk berdigiçe beter ony söýüp, onuň hasaby bardyr. Alla bir gün menden sorar, bu maly nireden aldyň we nirä sarp etdiň? Ýagny garyplaryň hakyny ödediňmi diýip sorar diýmekligi hasaby undarlar diýipdir. Ýuhibbunal kusura we ýensewnel kubur. Üçünjisi, bular beýik-beýik jaýlary, ýagny köşkleri, Häzirki gündäki ýalakga jaýlary bilen öwünişip, ýa bolmasa häzirki günlerde eger-de bir ynsan özüniň jaýyny owadan etse, derrew onuň maşgalasy, Hä, kakalary, kakasy, sen näme pylança ýokmy? Senem şoňky ýalakga oňkudanam bir gat ýokary jaý sal diýşip, şuňňalakga özleriniň haýatlarynda jaýlary beýik köşükleri söýerler, Emma bir gezden ybarat bolan gabry undarlar diýdiler. Ýagny ahyrynda mesgeni gabyr boljaklygyny, şol gabyryň içinde özüne sorag-jogap ediljekligini undarlar diýşip ýatladylar. Ýuhibbuned-dünýä we ýensewnel-âhira. Dördünjisi, dünýäni söýerler we ahyretini undarlar diýdiler. Ýagny, häzirki haýatdaky ýalakda dünýä ikilenç gelen bamy, ýa bolmasa o dünýäni görüp gelen bamy diýen.